Assalamu alaikum hormatly adamlar. Salam aleyk edileşler. Garaşdyk. Baky tarap yurdumuzdaky täzelikler we habarlarla tanıştyran Watan habarlar gepleşmede başlaýas. Mehriban halkymyz hormatly prezidentimizin ýol başlygyny Türkmenistan parahatçylygy we ananşmyň watany diýilip aglan edilen täze ýyly uly ruhulentlikde garşylady. 2021-nji ýylda ýurdumyzda gahrman arkadamyzyň başçylygyny öňde goýulan maksatlaryň ýurt bäkfitli işleriň ählisi rowaç bolsun. Täze ýylyňyz gutly bolsun edileşler. Goý täze 2021-nji ýylda da bedew wady bilen öňe barýan edi diýarmyzda mehriban arkadamyzyň jany sag, ömrü uzak bolsun, beýik özgörtmeleri mundan beýlegem üstünlikleri beslensin. Goý hormatly prezidentimizin saýasynda berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe elmydamy toýlaşsyn. Ýurdumyzyň halky arkada prezidentimiziň ýol başlygyna ýagşy niýetleri, beýik maksatlary bilen täze ýyly gadam goýdy. Türkmenistanyň ähli kunjuklerini we paýtatymyzda täze ýyly bayramçylyk münasibetli ýaýwanlandyrylan däwreler şadlykly pursatlary ýata galyjy wakalary baý boldy. Ul üstünlikleri we zähmet ýeňişlerine betlenen 2020-nji ýyl ýurdumyzyň durmuşynda möhüm ähmiýet bolan taryhy wakalary bilen utgaşyp taryha girdi. Täze bayramçylygynyň esasy merkezi bolan Başarçanyň ýanyna paýtatymyzy ýurdumyzyň ähli welaýatlarynyň merkezlerini baglanşdyrýan dep bolan bayramçylyk teleköprüýiniň geçirilmegi dawarlaryň şowkuny we ähmiýetini artdyrdy. Şeýlelik bilen ýurdumyzyň tutuş ilanty agzybirlikde birege bayramçylyk gutdawlaryny we hoş niýetli arzuwlaryny beýan etdiler. Döwlet başçylygy paýtatymyzyň we siwitleriň her biriniň adyndan mehirli gutdanly. Elki bilen teleköprä ahal welaýaty goşulýar. Gutdawlardan kimde okulun goşgulardan soň şeýle ajaýyp waka münasibetli taýýarlanan bayramçylyk çykyşy görkezildi. Soňra video aragatnyşykda Balkan welaýatynyň häkimliginiň ýolbaşlary, hormatly ýanşular we sewitin medenet we synygy satlary peýda boldylar. Olar özleriniň belent ruhy we senen çykyşlary bilen tutuş halkymyzy, arkada prezidentimizi täze bilen gutdadylar. Bayramçylyk gutdawlary bilen çykyş etmek gedegi Daşowr welaýatyna geçirildi. Demirgazyk sewitin synygy satlarynyň çykyşlary bu ýerde guralan bayramçylyk şäherlerini öz bolşy uşgun şaýdy. Munyň özi Türkmenistanyň ilatynyň agzybirliginiň we bütünliginiň aýdyň nyşanyny urly. Täze bayramçylyk münasibetli guralan teleköprüýini Lewap welaýaty dowam etdi. Sewitin wekilleri ýylleşdirmedi kimde milli lidermidi täze bilen gutdadylar. Olaryň joşguly çykyşlary aýdym sally dawra gatnaşlarda ul ruh welentlik döretdi. Mar welaýatynyň synygy satlarynyň çykyşlary welaýatyň hormatly ýanşullarynyň hoş niýetli arzuwlaryna goşup öz bolşy bayramçylyk dawrasyny emele getirdi. Welaýatyň ilatynyň adyndan aýdylan gutdaw sözleri ýurdumyzda gurulýan dawarlaryň hemme tarapdan hiýatete eýe bolýanynyň we onuň tutuş ýurdumyzy gurşap alýanynyň nowatdaky suwtnamasyny urly. Täze teleköprüsini garaşdyrdy, hemişelik bir tarap Türkmenistanyň paýtagty jemledi. Aşgabatyň onuň uly we ýaş nesliniň wekilleri hemde älim medeniýet jarş merkeziniň öňündäki meýdança ýygynanan adamlar ýylleşdirmede üstünlikleri, awadançylyk we bagtardy etdiler. Artistleriň hemde tank toporlarynyň çykyşlary bilen bayramçylyk şäherleri dowam etdi. 2020-nji ýyly dawaraly uratmak we Türkmenistan parahatçylygyny ananşmagyň watany ýylyp aglan edilen täze ýyly münasip derejede garşylamak münasibetli guralan dawarlar şadlyk şowkuny beslendi. Aýratynam arkada prezidentimiziň täze ýyl münasibetli gutlugy bagtyar ilimiziň ruhuny götürip, halkymyzy täze bilentlikle ruhlanyrdy. Hormatly prezidentimiziň täze ýyl gutlugyny belleşi ýaly 2020-nji ýyl berkarar döwletimiziň hemişelik beýtaraplygynyň 25 ýyly hökmüni Türkmenistanyň taryhyna galy. 2021-nji ýyl bolsa Türkmenistan parahatçylygy we ananşmagyň watanyň şygarasyna geçer. Bu şygar döwlet başçylarymyzyň başlangyjyndan hemde halkymyzdan, döwlet idaralarynyň, ýeri jemgyýetçilik birleşiklerinden we siýasy partiýalardan gelip goşan köp sany tekliplerden uranyp öňe sürildi. Onuň mansy Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 73-nji mejlisinde garaşsyz beýtarap Türkmenistanyň başlangyjy boýunça kabul edilen 2021-nji ýyl halkara parahatçylyk we ananşmak ýyly atly kararnama gamat gelýär. Garaşsyz döwletimiz beýleki ýurtlar, esas halkara guramalar bilen gatnaşyklaryny belenen derejede giňeltdi we berketdi. Sewit we dünýä derejesindäki möhüm meseleleriň çözülmegini günükdirilen netijeli teklipler bilen çykyş etdi.
Milli liderimiz parakatçylygy, howpsuzlygy, durnuklugy mundan beýlegem hemme tarapdan pogtulundyrmaň, durnukly etiş maksatlaryny amala aşyrmaň daşary siýasatymyzyň esasy ury bolmagyny galýanlygyny ykdy. Milli liderimiziň belleşi ýaly Türkmenistan parakatçylygyň we inançmaň watan şygaratsyna geçjek ýyl gadally netijeler jemlemeň hemde geçilen ýoly fer salmaň döwür bolar. Şeýlelikde hormat prezidentimiň ýol başçylygyny täze ýylyň anyk işler we täze taslamalar bilen goşup beýik işlerin bitiriljekdi gurrunsyzdyr. Geçen ýyl halkymyzyň möhüm zähmet üstünlikleri ýurdumyzyň sallamly gadananlary bilen alamatlandy. Munyň özi milli liderimiz Gurbanguly Berdimuhammedowyň oýlanşykly hemde agzybirlik bilen amala aşyrýan durmuş ykdysady strategiýasy bilen şertlendirilýär. Soňky ýyllarda ýurdumyz milli liderimiziň paýgasy ýol başçylygyny ykdysadyetde durmuş we ekologiýa ulgamlaryny ul üstünliklere eýe bolýar. Bu toplumlaryň çäýler amala aşyrylýar. Bu bolsa milli ykdysadyetimiziň ähli ulgamlarynyň saatlaşyk ötüşini şertlendirýär. Şeýlelikde täze ýyl bayramçylygyny münasip garşylamak boýunça ýaglandyrylan çäýlerde ýurdumyzda amal bolýan beýik işler öz beýany tapdy. Paýtatymyzda kösewitlerindäki dawarlara gatnaşyjylar hemde telegörjüleň millionlarça milli liderimiziň gutlugyny ul ünsüren dinlediler. Bagtly geljege tarap ynymly barýan aty watanmada bolan ägirdil buýsanç duýgusy şu dawaraly pursatda Türkmenistanyň ählisini birleşdirdi. Bayramçylyk dawarlarynyň ahyryny köpe usully bayramçylyk ferwerkiniň ajaýyp ışıklary asmany bezedi. Şeýlelik bilen täze ýyl durmuşymyzda bayramçylyk nurunyň şu bölüňiniň asyna gadam goýdy. Täze ýylly ähli arzuw istegler hasyl bolsun. Şuun Türkmenistan prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedowyň we Türkiýe Respublikasynyň prezidenti Recep Tayyip Erdoganyň arasynda telefon arkaly söhbetleşik boldy. Iki ýurduň liderleri mähirli salamlaşyp, ýetip gelen täze 2021-nji ýyl münasibetli birek-bire gutladylar. Hemde berk jan saglyk, bagyt, Türkmen we türk halklarynyň abadançylygyny hemde rowanşygynyň bähwidini, ähli başlangyçlaryny ul üstünlikler arzuw etdiler. Hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow Türkiýe Respublikasynyň Türkmenistan üçin dogunluk döwletdigini noktada. Bu döwlet bilen özara gatnaşyklary uzak möhletli, strategik häsiýet mahsusdyr. Söhbetleşiň marşyny taraplar häzirki wagtda köp asarlyk dostluk gatnaşyklarynyň döwletara gatnaşyklary mundan beýlegem pogtulundyrmak üçin berk esas bolup hyzmat edýändigini kanagatlanma bilen bellediler. Iň ýokary derejede siýasy diplomatik, sewda ykdysady we meden insanperwer ulgamlarda köp ugurly hyzmatdaşlyk alınıp barlýar. Özara düşünşmeň, birek-bire hormat goýmaň hemde özara gollugyň ýörülgeleri esasyny iki taraplaryň derejede hemde halkara guramalaryň şäklerini netijeli gatnaşyklar ösürilýär. Söhbetdeşler sewda ykdysady gatnaşyklaryň oňyň ösýändigini belläp, energetika, ulug ara gatnaşyk, senagat ulgamlaryny hyzmatdaşlygy mundan beýlegem giňeltmeň wajypdygyny aýratyn nykdylar. İnsanperwer ulgamam döwletara gatnaşyklaryň möhüm böle bolup durýar. Munyň özi Türkmenistanyň we Türkiýanyň halklaryny birleşdirýän taryhy, medeni we ruhy umumlyk bilen şertlendirilýär. Şunyň bilen malykda taraplaryň ilm, bilim, medeniýet, saglyk goruş ulgamlaryny netijeli gatnaşyklary hasam çuňlaşdyrmaga çalışýanlygy tasdiklandy. Söhbetleşiň ahyryny prezidentler Gurbanguly Berdimuhammedow we Recep Tayyip Erdogan ýetip gelen täze ýyl münasibetli birek-birege ýene-de birgede gutlap, iki ýurduň dogunluk halklaryna tüý sürekden parakatçylyk, awadançylyk we rowançylyk arzuw etdiler. Telefon arkaly söhbetleşik Türk tarapynyň başlangyjy boýunça geçirildi. Birleşmiş Milletler Guramasynyň ştab kwartirasynyň ýerleşýän ýeri bolan New York şäherinden ýurdumyza hoş habar gelip gowuşdy. Hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedowyň ýol başçylygyny 2020-nji ýylyň 12-nji dekabryna geçirilen halkara parakatçylygy, howpsuzlyk we durnukly ötüşi üpçün etmekde bitaraplyk siýasaty we onuň ornatly halkara maslahatynyň jemleýi resminamasy Birleşmiş Milletler Guramasynyň 6 resmi diline çap edildi. Hemde agza döwletleriň arasyny resmi taýdan ýaýrydyldy. Halkara diplomatiýasyny onuň Aşgabat jemleýi resminamasy diýilip atlandyrylandygyny bellemeli. Bu arada Birleşmiş Milletler Guramasynyň ýanynaky Türkmenistanyň kemeşilik wekilhanasy habar berdi. Şeýlelikde Türkmenistan bilen Birleşmiş Milletler Guramasynyň ýygyjam hyzmatdaşlygyna täze iterik berildi. Munyň özi ilkinji nowatda milli liderimiziň wajyp halkara başlangyçlarynyň durmuşy geçirilýändigini aňladýar. Ministrler Kabinetiniň we Döwlet Howpsuzlyk Giňeşiniň tamamlanan ýyllaky bilelikdäki jemleýi mejlisini
Hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow 2020-nji ýylyň ýurdumyzyň taryhyny garaşsyz döwletimizin kimişilik betaraplygynyň 25 ýyllyk hökmünde giýrenligini nykdady. Milli liderimiz dünýäde koronavirus pandemiýasynyň giňden ýaýramagyna, ýokunjy zerarly eklimum ykdysadytyň pete düşmegini, ekli döwletleriň şirketleriniň ýapylmagyna, garamazdan Türkmenistanyň daşary syýasy ykdysady işçiligini pete düşürmänligini belledi. Garaşsyz döwletimiz beýleki ýurtlar esasy halkary guramalar bilen gatnaşyklaryny belinin derejede giňeltdi we berkitdi. Ören möhüm halkary soraglar çözmäge gönükdirilen netijeli teklipler bilen çykyş etdi diýip hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow nykdady. Bilen garaşsyz ýurdumyz belinin şäklerde beýleki döwletler aýratynam halkary guramalar bilen öz gatnaşyklaryny giňeltdi we putulanyrdy. Şeýlelikde möhüm halkary meseleleriniň çözülmegine gönükdirilen netijeli teklipler öňe sürtdi diýip hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow aýratyn belledi. Birleşmiş Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň geçen ýylyň 7-nji dekabryny bir agızdan kabul edilen halkary parahatçylygy, howpsuzlygy we durnukly ötüşi saklamakda we berkitmekde beýtaraplyk syýasatynyň orny we ähmiýeti atly kararnamasy halkary gatnaşyklar ulgamyny beýtaraplyk esaslaryny iş ýüzünde durmuşa geçirmeň ygtybarly hukuk binýadyny emele getirdi. Bu resmi nama şeýlede milli liderimiziň başlangyjy boýunça Birleşmiş Milletler Guramasynyň çäklerini beýtaraplygyň dostlarynyň topar döredilmegi, hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedowyň teklipleriniň halkary derejesini ikrar edilýändiginiň we Türkmenistanyň dünýä giňişligindäki awraýynyň belinde galýandygynyň nowatdaky suwtnamasy. Aşgabat jemleji resmi namas hakyndaky täzeligiň gelip gowuşmagy aýdylanlary ýene bir ýola tasdiklaýar. Resmi namanyň jemleji bölümini halkary parahatçylygy, howpsuzlygy we durnukly ötüşi üpsün etmekde beýtaraplyk syýasatynyň orny we ähmiýeti atly halkary maslahatyny gurandyg üçin Türkmenistanyň halkyna we hökümetine çuňur hoşallyk sözler beýan edilýär. Maslahat hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedowyň başçylyk etmegini Türkmenistanyň kimişilik beýtaraplygynyň 25 ýyllyk münasibetli Aşgabatda geçirildi. Häzir bolsa hormatly prezidentimiziň adyna täzeli münasibetli gelini gutluq hatlary bilen tanış edýäs. Ilkinji tanıştyrjy gutlugymyzda şeýle diýilýär. Onuň al kedrati Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanuly Berdimuhammedow. Siziň al kedratiňiz size we dogonluk türkmen halkyna bagtyar hemem awadan täze ýyla arzu edýän we siziň gutluq hatyňyz üçin hoşallyk bildirýän. Size tüýsürekden hormat goýýanyň maradaky inanyrmalarymy kabul etmeňizi haýyş edýän Tamim bin Hamad Altani Katar döwletiniň emiri. Botda şeýle diýilýär. Onuň al-Hedrati Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanuly Berdimuhammedow. Täze 2021-nji ýyl münasibetli siziň al-Hedratiňizi tüýsürekden gutlaýan we siziň gutluq hatyňyz üçin hoşallyk bildirýän. Size berk jan saglyk we awadançylyk, türkmen halkyna bolsa üstünlükler we rowaşlyklar bardaky iň gowy arzuwlarymy kabul etmeňizi haýyş edýän Mahmud Abbas, Palestina döwletiniň prezidenti. Bu da şeýle sözler var. Onuň al-Hedrati Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanuly Berdimuhammedow. Täze 2021-nji ýyl münasibetli size we Türkmenistanyň dostlukly halkyny tüýsürekden gutlaýan biziň ýurtlarymyzyň arasyndaky dostlukly hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň mundan beýlegem putulanyryljakdygyna we ösdüriljakdygyna inanýan. Täze ýylda size berk jan saglyk we bagyt siziň ýurduňyzyň dostlukly halkyna bolsa awadançylyk we rowaşlyk arzu edýän Kim Chen-in Koreya Halk Demokratik Respublikasynyň döwlet geňişiniň başlygy. Milletlerimizin parasatly baş tutanlygyny toýlary, bayramy ulaşýan bagtyar türkmen halky uly umyt nurana arzuwlary bilen berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň ýene bir ajaýyp ýyly bolan Türkmenistan parahatçylyk we inançmyň watany ýylyna ýokary ruhlenlikde gadammasy. Ýurdumyzy bedewatly ösüşlere besläp, egtilmez bereket rızkyly döwlet getirjek, il günümiziň ykballaryna bagtyar hemem awadan durmuş bolup doljak täze 2020 ýylyň ilkinji gününde diýarymyzyň welaýatlarynyň baş baýdak meýdançalaryna döwlet baýdagymyzyň belinde gallyrş dawaralary ýokary ruhlenlikde geçirilip, şowhunly bayramçylyk çykyşlaryna ulaşdy. Täze ýyl bayramyna bagşanyp guralan dawary Akyl welaýatynda mukaddes ýaşyl togumyzyň atmana gallyrylmagy seýlede döwlet senatynyň ýerine ýetirmek bilen başlandy. Dawarada gutluq sözleri bilen çykyş edenler täze 2021-nji ýylyň düşümli hem bereketli ýyl bolmagyny,
ata watanymyzyň durmuşyň äkli ugurlaryny güllä ösmegini arzu edip milletiň arkadagy hormatly prezidentimizi Mähriban halkymyzy täze ýyly bilen gutladylar. Dabarada medeniýet we sungat işgärleriniň çykyşlaryna giň orun berildi. Onu aýdym saat we tan toparlarynyň çykyşlary guruldy. Çäreň dowamyny sungat işgärleriniň usatlyk bilen ýerine ýetiren hoş owally çykyşlaryny ajaýyp zamanamyzda ötüş gadamy gün saýyn batlanýan ata watanymyzyň il ýurt bähwedini ähli zatdan ileri tutýan gahrman arkadagymyzyň päk söýgüň hemde täze ýyl bayramynyň wasp ýetirildi. Dabarada tan toparlarynyň ýediberlik bilen ýerine ýetiren çykyşlary bu bayrama olaryň oňa taýýarlykly gelenliklerini görkezdi. Balkan vilayatynyň merkezi Balkanawa şäheriniň gözel künjekleriniň birine ýerleşen Başbaýdak meýdançasynda döwlet senamynyň ýanglanyp mukaddes ýaşyl togmyzyň alasmana göterilmegi täze ýylyň Türkmenistan paragatçylygyň we ynançmagyň watany ýylynyň ilkinji gününiň bayramçylyk dawratynyň badalgysyna öwrüldi. Bayramçylyk dawratyna çykyş edenler bu ýere ýygnananlary ýagşy arzu umytlar, belent maksatlar bilen garşylanan täze ýyl Türkmenistan paragatçylygyň we ynançmagyň watany ýyly bilen tüý sürekden gutladylar. Mukaddes garaşdyrlygymyzyň 30 ýyllyk taryhy senetiniň ullan toýlanjak ýylyny da hormatly prezidentimiziň döwlet adam süýndir diýen insanperwer taglimatyndan gözü başalýan beýik tutumlaryň rowaçlyklary besenmegini arzuladylar. Merdana Türkmen halkyny nurana geljek alyp barýan arkada prezidentimize üstünlükli durmuşa geçirýän giň gerimli özgörtmeler üçin ýürekleriň töründen çykýan alkyşlaryny beýan etdiler. Şuňaly ýagşy arzuwlaryň dowamy Balkanly medeniýet we sungat saatlarynyň joşgunly ýanglanan şerin aýdym saatlaryna usatlyk bilen ýerine ýetiren milli tanşlaryna utgaşdy. Bayramçylyk dawratyna gatnaşjylary ruhy lezzet paýlan aýdym saatlarda, joşgunly tanşlarda batyar durmuşymyzyň, gahrman prezidentimiziň beýik tutumlarynyň täze ýylyň wasp ýetirildi. Hormatly prezidentimiziň başlanyjy bilen Türkmenistan paragatçylygyň we ynançmagyň watany ýyly bolan edilen täze 2021-nji ýylyň şanyna tutulan bayramçylyk dawralary Daşaguly welaýatyna da ýokary ruh bilentligi besenýär. Täze ýylyň ilkinji günleriniň ir täherine Daşaguly şäheriniň Başbaýdak meýdançasynda mukaddes döwlet senamynyň ýanglanmagy astynda milletiň hemiselik gowunç buýsanjyna öwrilen ýaşyl togmyzy ýokary galdyryldy. Muňa özi hormatly prezidentimiziň badalga beren berkirar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň ýokary ruhuny özünde jemledi. Bu ýerde Daşaguly welaýaty häkimliginiň guramagyna geçirilen dawra täze ýylyň ilkinji gününiň saatlyk şowgunyň ruhy berentligini hasam belinde göterdi. Agdy beriliň jewsiň dostlugynyň midemet berkararlygyň dawralanmasyna öwrilen täze ýyl joşguny hemmeleň saatlygyny saatlyk goşdy. Bu ýerde welaýatyň medeniýet we sungat işgärleriniň çykyşlary göwnleri joşdurdy. Onu çykyp geplen adamlar gahrman arkadagymyzyň Mähriban halkyna beren bagty, amala asyrýan döwlet ähmiýetli işler dogrusynda gurrun etdiler. Bayramçylyk şäherinde welaýatyň aýdym stadionlarynyň tan toparlarynyň çykyşlaryna aýratyn orun berildi. Olarda şahatlyk şowguny besenip gelen täze 2021-nji ýylymyzyň, ýedi watanymyzyň, milli gözelliklemediň, hormatly prezidentimiziň il ýurt umumy adamzat bähwetli beýik işleri öz beýany tapdy. Berkarar watanymyzyň çar günjünde bolşy ýaly gadymy lewap topragynda da täze 2021-nji ýylyň ilkinji gününiň dawralary welaýat merkezi Türkmenawa şäherindäki Başbaýdak meýdançasynda ýurdumyzyň döwlet senatynyň ýanglanyp mukaddes ýaşyl togmyzyň belinde galdyrylmagy bilen badalgaldy. Dawaraly pursatlarda çykyş edenler welaýatyň zähmetkeş halkynyň diýarymyzyň garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyllygynyň bellenip geçiljek 2021-nji ýylda ýurdumyzyň ösüşiniň ähli orlaryna uly sepkitlere ýetiljekdigini berk ynandyrmak bilen ülkämizde gazanylýan ähli özgörtmeliň sakatynda duran hormatly prezidentimize alkyş, hoşallyk sözlerini aýtdylar. Taýarlanan edebi saatly çykyşlar şu günkü dawraň täsirligini hasam artdyryp ýatdan çykmajak duýgulary oýardy. Bu ýere täze ýylyň esady gahrymanlary bolan Aýaz Babadyr Garpamygym özleriniň bayramçylyk gutlawlary bilen gelip arzu dileglerini beýan etdiler. Toy saatlygyny welaýatyň medeniýet hem sungat işgärleri özleriniň joşgunly çykyşlary bilen alyp göterdiler. Dawraň dowamyna ýanglanan şerin owazly aýdymlarda ýurdumyzda rızkyl bereket, egzilmez bagt bolup dolan täze ýyl, dürli öwüşgünlerde ýalkyn saçýan täze ýyl arçady. Kış pasynyň täsinlikleri baý tebigat gözellikleri, ýurdumyzyň bede watly ösüşleri, hormatly prezidentimiziň parasatly ýolbaşçylygynda ýedi watanymyzda alınıp barlayan tutumly işler ýokary ruhy belentlik bilen aýdyň beýany tapdy. Pägasmana uçurulan howa şaharlary gyşyň tämiz keşi bilen utgoşukly dawra aýratyn bedeg berdi. Tans toparlarynyň ýerine ýetiren odun hem faazlaşykly tansary şuňky dawraň joşgun goşdy. Hemmeleň kalbyny şahatlykly duýgulary we täze 2021-nji ýylyň Türkmenistan paragatçylygyň we ynançmagyň watany ýylynyň ilkinji gününiň bayramçylyk çäreleri Mary welaýatynyň ähli kunjogny bagtyarlyk döwrümizin ruhuny laýyk derejedäki şahatlykly dawralary wesedi. Täze ýylyň gelmegi bilen welaýatyň ähli kunjogny, her bir maşgaly ojagyny göwün göterji we belin tutumly toy dawralary gurşap aldy. Täze 2021-nji ýylyň ilkinji gününiň şahatlykly dawralary Mary şäheriniň gözel kunjogyna ýerleşýän Başbaýdak meýdançasyndan başlandy.
Täze ýylyň ilkinji gününde bu ýerde döwlet senamynyň ýerine ýetirmeginde mukaddes döwlet baýdagymyz belinde göterildi. Halkymyzyň milli buýsanjy we gowanjy bolan ýaşyl baýdagymyzyň alatmanyny patyrdyp durmagy, bagtyar raýatlarymyzyň kalbyny joşuk getirip, olaň ýurdumyzy bagtyarlyk mekanyny öwrenmekwan arkadagymyzy, ösüşliň ynamly ýoly bilen öňe barýan ata watanymyza bolan buýsanjyny artdyrdy. Dawaradaky gutlaw sözlerde Täze ýyl bayramçylygy münasibetli arzuwlar ýanglanyp halkymyzy ýagty we nurany geljek alyp barýan. Yurdumuzy güllödip ötürýän şanly bayramlarymyzy belin tutumlar bilen bellemäge giň mümkinçilikleri döredýän arkada prezidentimize alkyş sözleri aýdyldy. Bayramçylyk dawaratyny welaýatyň medeniýet we sungat saatlary, estrada aýdymçylary, bagsta adanlary we döwrewap tanıt toparlary aýdym saatly çykyşlar bilen bezediler. Bagtyarlyk döwrümizde mahsus ýerine ýetirilen çykyşlarda, edi diýarymyzda şowluk adam matan Türkmenistan paragatçylygyň we ynançmagyň watany ýyly bagtyarlyk zamanamy milli liderimiziň amala asyrýan il ýurt umumy adamlar täkbetli döwletli işleri giňden wasp edildi. Şuun ýurdumyzyň bagtyar ilaty arkadan prezidentimiziň ýolbaşçylygyny Türkmenistan paragatçylygyň we ynançmagyň watany ýylyp yglandyran rowaççylygyň ilkinji gününi ýagşy niýetler, nurany arzuwlar bilen açdy. Täze ýylyň ilkinji gününiň säkerini ýurdumyzyň mejlisiniň başlygy, ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatyrlary, dagy tegindäki ajaýyp günjökde milli liderimiziň başlangyjy boýunça bina edilen Bagawat şifahanasyna geldiler. Ma'lum bolşýaly halkymyzyň we her bir raýatyň saglygy, awadançylygy baradaky alada döwlet başlanmyzyň ýygyderli üns merkezinde saklanýar. Şoň bilen baglykda halkymyzyň saglygyny goramak, jemgyýetimizde sagdyn durmuş ýörelgelerini puwtalandyrmak, ýurdumyzyň ekologiýa derejesini ýygyderli gowlanyrmak bilen baglanşykly meseleler hormatly prezidentimiziň amala asyrýan döwlet ýadytynyň ileri tutulýan ugurlarynyň biri bolup durýar. Hökümet agdalary Bagawat şifahanasynyň töweregindäki ajaýyp günjökde gedelenjetdiler. Lukmançylyk ilminiň tasdiklamagyna görä tämir gowada dağ eteklerinde gedelenjetmek insan saglygynyň berkidilmeginiň, adamlaryň beden agdalarynyň işeňligini ýokarlandyrmagyň esasy şertlerining biri bolup durýar. Sagdyn durmuş ýörelgelerine ygrar bolan milli liderimiziň başlangyjy boýunça insan saglygyna yaramly şäreleriň giňden ýaýbylandyrylmagyna mühim ähmiýet berilýär. Çünki türkmen tabiatynyň özboşly howasy, oň aýratynlyklary insan saglygy üçin tenikar gazaplanýar. Şoň bilen baglykda ýylyň ähli pasyna bolşýaly gyş günlerini, aýratynam ýagşy niýetleri bilen täze ýyl adam masalan pursatlaryny, dağ eteklerini gedelenjetmek insanyň ruhuny göterýär we adamlary belet ýeňişlere, täze nurany maksatlara ruhlandyrýar. Muňa adamlaryň jan saglygynyň berkidilmegini, döwlet ýadytynyň mühim ugry hökmüne kefitlenen ýurdumyzda sagdynlygyň, ruh berentligiň hemme taraplardan berkidilmegi orna edilýän aladalyň aýdyň netijeleri. Soňra hökümet agdalary şifahanaň insan saglygyny berkitmekde mühim orna eýleýän türgenleşiklerine bardylar. Olar bir ýerde dürli sport maşklaryny ýerine ýetirdiler. Bagawat şifahanasynyň sportyň dürli görüşleri bilen meşgullanmak, beden maşklaryny ýerine ýetirmek üçin zerur bolan ýokary derejeli şertleri özünde jemlemegi, häzirki döwürde ýurdumyzda şifahana ulgamynyň gurulşygyna bildirilýän esasy talaplaryň üstünlikli ýerine ýetirilýändigini aýdyň edýär. Milli liderimiziň belleşýäli mineral suwlaň, bejer şäsiýetli palçyklaň, howaň, şifahana bejersiniň dürli ugurlarynyň adam bedenine täsiri ören ýokary bolup durýar. Şeýlelikde ýurdumyzyň şifahanalary özleriniň ýerleşýän ýerleriniň tebiği aýratynlyklary, dağ eteginiň ajaýyplyklary, ägirdül bejeriş okuýy bolan amatly howa gorşawy bilen utgoşukly bejersiniň häzirki zaman toplumy emele getirýär. Hormatly prezidentimiz 2021-2025-nji ýyllar üçin şifahana ulgamyny ösdürmegiň milli maksatnamasyny tasdiklady. Şeýle-de bu maksatnamany ýerine ýetirmek boýunça çäreleň beýannamasy kabul edildi. Bu şifahana işine täze usullaň, tehnologiýalaryň we hyzmatlaryň giridilmegini hemde hileniň ýokarlanmagyny öz içine alýar. Saglyk döwlet maksatnamasyna göze tutulan şifahana din jarş ulgamynyň toplumlaryny ösdürmeginiň, ýurdumyzyň rahatlarynyň sagdanlygyny puwtalandyrmagyň esasy ugurlarynyň biri bolup durýar. Maksatnamada iň täze enzamlar bilen üpçün edilen häzirki zaman şifahanalyň gurulşygyna hemde Mehriwan watanymyzyň ajaýyp günjöklerini, bejeriş mineral suwlary bolan çeşmeleň ýaryny, odal gurulan şifahanalyň durkunyň täzelenmegine we döwrewaplaşdyrylmagyna mühim üns berilýär. Türkmenistan bir taraplygyň mekany şygary aslynda geçen ýylda köp sanly desgalar, şol sanly saglyk goruş ulgamyna degişli binalar gurulyp ulanmaga berildi. Şeýlelikde Bagawat şifahanasynyň diňe bir amatly din jarşy we keselleri bejerisde eýsem adam ömrüni uzatmak babatda oňun täsiriniň bardygyny ynamly aýtsa bolar. Dermanlyk ösümliklerden taýýarlanan çaýyň başynda gurulan söhbetleşigiň dowamyny ýurdumyzda çap edilýän döwürleýin nesirler bilen tanışlygyň barşynda hökümet agdalary ýerleşdirilen makalalar boýunça pikir açdylar.
Şeýlelikde hormatly prezidentimizin ýygyderli tagallaty netijesinde adam saglygyny goramak babatdaky alada esasy orny durýar. Çünki milli liderimizin belleşi ýaly jemgyýetiň sagdynlygy döwletimiziň puta bünyady bolup durýar. Ma'lum bolşaýaly bu ýeriň tebigy aýratynlyklarynyň ägirt uly bejerişi ähmiýetiniň bardygy tasdiqlandy. Bu töwerekde bitýän dermanlyk ösümlikler, dagyň arasy howasy, başga da bir näçe ogurlar insan saglygynyň goragyna gönükdirilendir. Şifaxanaň we bu töweregiň bagy osanlygy bürilmegi amatly howa gorşawynyň emele gelmegini şertlendirýär. Bellenilýär ýaly tokoýdolaklarynyň döredilmegi ekologiýa we insan saglygynyň berkidilmegine goşandyr. Ulu umid arzuwlary ýagşy niyet peýlerlen garşalynan we Türkmenistan parahatçylyk we naşmaň watyny diýilip aglan edilen täzir münasibetli gurulýan däwralaryň joşgunly derejeye eýe bolunyny aýratyn bellemeli. Bayramçylyk däwralarynyň giňden ýeňlenirilen pursatlaryny Birleşen Arap Emirlikleriniň Dubai şäherindäki dünýäde iň beýik bina hökmüne ikrar edilen Burj Khalifa binasyny Türkmenistanyň döwlet baýdagynyň şekillerini ýerleşdirmegi taryhy ähmiýetli wakalary urildi. Häzirki döwürde dünýäde parahatçylyk döreji, ulalaşdyrjy we halkara gatnaşyklaryna aýratyn ähmiýet berýän. Hemde ygtybarly hyzmatdaş hökmüne ikrar edilen Türkmenistana bolan gyzyklanmalar barha ýokurlanýar. Munyň özi milli liderimiziň tutuş adamzat ähmiýetli başlangyçlarynyň giňden ikrar edilmeginiň we Türkmenistanyň halkara giňişligindäki awraýynyň belinde galmagynyň möhüm şerti bolup durýar. Dünýäniň işewurlyk merkezi hökmüne ikrar edilen Birleşen Arap Emirlikleriniň Dubai şäherinde ýerleşýän dünýäde iň beýik bina bolan Burj Khalifa binasyny Türkmenistanyň döwlet baýdagynyň şekiliniň jalandyrylmagy we onu täze ýylyňyz gutly bolsun diýen sözleriň peýda bolmagy munyň aýdyň suwtnamasydyr. Hemmelerin söýüp garşylaýan täze ýyl bayramçylygynyň bellenýän günlerini beýik binanyň keşfini Türkmenistana degişli döwlet nişanynyň şekillendirilmegi we türkmen dilini gutly sözleriniň ýazylmagy Türkmenistana bildirilýän hormat sarpan nişany bolup durýar. Hormatly adamlar, ene bolsa ýurdumyzyň vilayetlerine we paýtatymyz Aşgabat şäherinde şugun 1-nji ýanwarda saat 20-den 2-nji ýanwarda saat 20-çe boljak howa barada Türkmenistanyň howa maglumaty gulugynyň berýän habary bilen tanış boluň. Balkan vilayatyny ötkäp duran bulutly howa bolup ömür bolmagy mümkin. Demnada kunawdan telesekundda 9-14 metr etýän şemal öter. Howa gejesine 4 gradus sowukdan 1 gradus öçeni mayl, gündüzüne 7-10 gradus mayl bolar. Ahal vilayatyny ötkäp duran bulutly howa bolup ömür bolmagy mümkin. Kunawdan telesekundda 8-13 metr etýän şemal öter. Howa gejesine 2-7 gradus sowuk, gündüzüne 2 gradus sowukdan 3 gradus öçeni mayl bolar. Mara vilayatyny ötkäp duran bulutly howa bolup ömür bolmagy mümkin. Kunawdan telesekundda 7-10 metr etýän şemal öter. Howa gejesine 5-10 gradus sowuk, gündüzüne 0-5 gradus mayl bolar. Lewap vilayatyny ötkäp duran bulutly howa bolup ömür bolmagy mümkin. Demnada kunawdan telesekundda 7-10 metr etýän şemal öter. Howa gejesine 4-9 gradus sowuk, gündüzüne 2 gradus sowukdan 3 gradus öçeni mayl bolar. Daşol vilayatyny ötkäp duran bulutly howa bolup kunawdan telesekundda 8-13 metr etýän şemal öter. Howa gejesine 5-10 gradus sowuk, gündüzüne 1-6 gradus mayl bolar. Paýtatymyz Aşgabatda ötkäp duran bulutly howa bolup ömür bolmagy mümkin. Kunawdan telesekundda 8-11 metr etýän şemal öter. Howa gejesine 4-6 gradus sowuk, gündüzüne 1-3 gradus mayl bolar. Ýurdumyz boýunça ýanwar aýynyň 2-sine magnet hadisasynyň durnukly ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Edýdi watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümine tozan bölejikleriniň möçöriniň kadadan 8 göterim artmagy bilen balanşykly howa şertleriniň adam bedenine getirýän oňaýsy täsirleriniň öňüne almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy, şeýle-de gyş faslynda howanyň derejesiniň üýtgeýänligini nazar alyp, fasla görä giyinmek maslahat berýär.
mehriban ileşler. Bu düzgünleri berk berja etseňiz, ýylyň islenip paslyny öz saglyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şonuň bilen watan habarlar gepleşigimizi jemleýäs. Berkarar döwletimiň bagtyarlyk döwründe aty watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda ötüşür besenýär. Ähli ötüşlüğün ödününde bolsa halkyň bekbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünýär. Täze Türkmenistan parahatçylygyň we inançmyň watany diýilip aglan edilen 2021-nji ýylyňyz gutly bolsun. Hormatly prezidentimiň başçylygyny ilmidamy toýlar toýlaşdyn. Hoş sag bolyň ederleşler.